Miras Radio ilmi dinleyenler. Siz Miras Radio ilmi dinleyenler. Miras Radio ilmi dinleyenler. Çatı vardır, can çapı var. Ölüm ölüne Siz Miras Radio ilmi dinleyenler. Burada çabuk manuk mandiriya. Miras Radio ilmi dinleyenler. Miras Radio ilmi dinleyenler. Assalamu alaykum qadardan radio dinleyicilerim. Salam alik edi doğunur. Besede Miras Radio ilmini tayarlayan Halifalar adlı aydın sazlı edebi çeker yaklaşımı dinlemeye çağırıyor. Biz Halifalar adlı gepleşikler tapqırmada Türkmenin aydın sazsınğıtından, teatr, kino sanatını ımıqlı iyilgi aldırıp, Türkmen sınğıtının şehrede medeniyetinin pajarlar ve sınavına, özünün zekiyini, okuyvi, başarını bilen öncülü koşun halifalar baradaki gepleşikler eştirer. dinlen, Lezzet alın, deyincanın edi yerleşleri. Bizler medeniyetimiz we sanatymyzy öpürmäge koşun adamlarymyza gowanmaga haklydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Qadardan radio dinleyiciler. Halifalar adlı aydın sağlık gepleşikler tapqırmazda şu gerekde Balkan vilayatynyň Etrek ýaşaýjysy ýaşaýjysy Etrekli bağış sağlanlanan dörüdüjülük ýoly barada gurrunmerýän ukamly ömürler Kederleriň sökbüde adly kitaplaryň awtory şahyr, sazşynas, mirasger Mehmet Gurban Gelurwanowyň Türkmen aydymsaz sunuwatyny öz ýoluny goýan Ussat Bagşy Türkmenistanyň halk artisti Nurberdi Gulfyň dörüdüjülük dünýäsi barada gurrunmerýän Ussat Halipany ýatlap atly ýatlamasyndan ikinji gepleşik eşitdirýär. Dinleýän gynjalyň qadardan dinleýijiler.
hırma hatında bolayım ay oğlum hayriyan boyum ya ay avval beni serap boyum benim kandırdı ay babam zıgalı boyum salam ey Habib ağam Badır yar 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 ay bir ey ağam ay yanına boyum ya nur verdin yolu boğudundan kaynat çıkan o varlar göğe dağdan inen bullur çeşmedi şol ovaga mail olan kişiler kenarına hatar düşledi onlap yüllap tuğsan teşni yürekler göz başına gelip dile çöktüler aydımdan oldurup verdin piyala halayıklar uyuşup başa çektiler tırtığına kaldırdın çangdı şahiri yanıp düştün bibi gıydın ışkınna mağsuğa koğuşurup aşık tahiri alma bilen atı vurdun kuşkunna barha coştu aydımların buloğu bahar coşun iri itreğin yali aydım paylap küllü türk meniline didirdin ne acap yol nur verdin yolu sadalıktın sana tayyelen mami yadımda yılgırıp salam alışın devşerdin bir evir çopun mağsatı çopun ney sadadır tutar çalışım hava sen sadadın çağa misali Hudayım halarmış sadık şiini bir Türkmeni yine Huday yitirsin ölüm yağlı sadı büyük bakşini aldırdım bibi sen damadının husnun geldi sen husnundan kimden kandırdın bibi yandırdın bibi koydurdun bibi öğrettin bibi namat olup değerinin aydın gönlün Rakipten bozdum dünyada ölümdüne sen ölümü gelsimeden ağlattın beni yandırdın beni koydurdun beni öğrettin beni
Kimden katseyle bilgili sımıkma. Kara söktüm gülün yüzüne, benim gönlüm buğda döndürdüm biri, yandırdım biri, koydurdum biri, kovaladım biri. Yaman gördüm gidenin, bilmedim onu, neden Gönlüm güllü nerede dedenin benim donum olsun giydirdim biri, yandırdım biri, koydurdum biri, kovaladım biri, Adana kan yalvardım vadanım al yarım alma. Dediğine derman yedim, boynumu bulma dedim, kendim derraladım bulma. Burun 1955-nji ýylda 9-njy synpa okuwa bardym. Burnuwa gatnamagam dowam edýärdim. Halipa bilen ene atasynyň bir-birine sowgat salamyny goşurýardym. 1955-nji ýylyň 8-nji noýabr güni Nurberdi Halipaň dädesi Ulmergen berdi ogly dünýäsini täzeledi. Halipa 7 gün oturup merhumyň aşyny suwuny bir kemsiz berip öýüne gaýtdy. 50 günler sowulup 7-si geçen soňam Cemal eje Halipaň ýygyna düşüp gaýdy bermedi. Soňra ýurdunyna köp oturup İsa daglaryny öz ojagyna berdi. Garrap tapdyn düşýänçe ojagyna boldy. Bir gün Halipaň öýüne salama bardym. Cemal eje de gelen eken. Oň bilen hal ahwal soraşdym. Oňyny hak bolsaryny goşanyny görüp degenip gaýtdym. Nurberdi Halipa onun kıyıllap aydym sadyň uğruna gezip öz deňinäki bagşlar toporlary bilen owalara, etraplara özüni tanatsa da ony hini ýurt meçgürünü tanaýan azdy. Ol 1955-nji 1956-njy ýyllarda radio üçin aydym ýadygyny geçirtmegiň uğruna çykýar. Ol gaty akjamlanyp aydymyň sözlerini üns berip, asyl nusgalardan dogurlap, radio
maňgaýyn diriýe. Radioň şowatky Aýdym Saat topurunyň ýol başçysy meşhur sadyny Mulla Täşimratowyň ýanyna barýar. Mullaga göni garşysynda oturdup, oňa 3-4 sany aýdym aýtdyryp, ünsli dinleýär. Görse elem öz agdyny koglamakda, aýdymyň sözlerini däne edip aýtmakda da, eňine de hiç hiýlik kemi ýok. Mulla oňa erekellany urberçan, aýdymyň hiç kemi ýok. Ýöne sen bu ýoluňy sadyna saýlamak gerek. Sen ýadygdan ýöň bir at turganda şany. Urberçan, sen perdede edýän bir öwrümleňe diňe dutarçy. Sar Täş Mämmet bilen gyjakçy atawly düşünür. Şonu sen aýdýan aýdymyň amjypyna düşer inşallah diýip maslahat berýär. Oňa hiç kimin kämeň demeýän üýt köşüp bir heň getirenlik üçin awurtyn aýdýar. Şeýlelikden Urberdaga bir baranna Zöhre Tahir destanyndan täze güllerde görünni diýen aýdymlary, ýene bir baranna şol mullagan aýdan sadanlary bilen göşünni galmanam diýen aýdymlary, ýene bir gerekde beýik akyllar mawtumulyň sözlerini ýyl bilýäni, soňdagy daha haýar diýen aýdymlary, zeliliň sözlerini janymyň jananasy, kemineden ýar seni, Döwlet Mämmet Balgadyllan bibiniň diýen aýdymlar bilen ýazgalarynyň sanyny köpeltýär. Kadırdan dinleyiciler, Nurberdi Gulufowyň aýtmagyna bir aýdym dinläliň, soňra gepleşigimizi dowam ederiz. Yarına yastık bulur, günün böylesi yarınlar kuna oldu, könüldü. Dinle kadir aydiyar, son kerinin hasırı, var yerinden uykudun uyumazmadı. Dönün boy dönün yardım. Kadir aydiyar, sol perinin hasırı, hasırın uğudunu
doyulmazlar. Gönlüm boynunu gönlüm yaz. Nurberdi Halipaň aýdymyny ilkinji gerek radioda eşitmemize biri-birimize buğuşlap begencimiziň çägi bolmady. Biziň okuyan okuwjaýymyzyň umumy ýaşaýyş şaýynyna radio nokody bolup, ije gündüz dürli habarlary, aýdym saallary eşitdirerdi. Onda ilki Nurberdi Halipa aýdym aýdanna duruşumyza gulugy öwürlüp dinlärdik. Şeýdip on radioda aýdyan aýdymlarynyň sany ýyl saýyn köpelýärdi. Aýratyn hen aýdymyň sözleriniň düşnüklüden däne edilip aýdylmagy, türkmeniň aýdym sady älemindäki täze bir üýtgeşik ýol, sunuwady işgärleriniň tiz ünsüni çekdi. Halipa özüniň bu ýoluny pesbällik bilen çopon ýollayıp atdakdy. Şeýdip, türkmeniň aýdym sady sunuwatyny Nurberdi Ulfyň çopon ýolu diýen täze şaha peýda boldy. Halk bu ýoly mähir bilen garşylady. Nurberdi Ulfyň çopon ýoluny dinleýän ýurdumyzyň tanymaly adamlary, sunuwa dostlatlary o barada ýakymly sözler aýdyp, oňa ak ýollarda getdiler. Türkmenistanyň halk ýazgysy Berdi Kerbabaýew Nurberdi Halipaň aýdymlarynyň radio ýazgysynyň köpeldilmegini ünnäp, her bir täzelik bowlat. Ýöne baş Nurberdi Ulf ýaly täzeliklere köpräk üns berilse, hassa gowy bolar diýip, bagşyň jadyly owazyna aşyklygyny aýdypdyr. Radio üçin ýazgydan ozal oň aýdymyny dinläp gözden geçiren, sesini, owazyna, sözleri däne edip aýdyşyna, hiç kimin kämmeň demeýän ýoluny göwni ýeten Halipa sadanyna mylly täşmiradyr. Berekella Nurbertjan. Şeýdip başyň dip tutup, tutar mäkäm ujoklap, çopon ýoluny ýerine ýetirişiň her zady delýär. Şu ýolda hiç haçan ýüdüň uzarmaz. Ýoruň ak bolsun. En ýadyga arkaýyn geliber diýip, ak pata berýän ýaly radiçylyk beripdir. Türkmen aýdym saat sunuwatynyň ägir tütümleriniň biri ahal ýolunyň düýbüni tutup timarlan Türkmenistanyň halk artisti Tahjep Barsam Nurberdi Ulfyň aýdymlaryny dinläp göwni ýeten soň Türkmeniň aýdym saat sunuwatyny öň 3 sany şaha bardy. Ine 4-nji şahany Nurberdi Ulf ýeni getirdiň. Bir Türkmen saat sunuwaty üçin uly üstünlükdir. Şahany timarlamak, şägirp ýetişdirmek, äleme ýaymak ahlasyna, ýa-da zähmetine bagly bolar diýip öwül sözler aýdypdyr. Türkmen aýdym saat sunuwatynyň ägirtleriniň biri, meşhur sadanyna türlü sarif bolsa, Anha Nurberdi Ulf Türkmen aýdym saat sunuwatyny çopon ýollaýan täze ýol getirdi. Gaty şirin, öz bolşly ýol. Onu köpeldip timarlasaň, uly ýol bolup asyrlar aýlanyp, Nurberdi Ulfyň ýoly bolup galar diýip, ýoly oňlapdyr. Tanymaly adamlaryň çopon ýolyna aýdýan öwüli sözler Nurberdi agaň şatlygyny boşalandyryp, göwün uşuny alasmana götürdi. Radioda aýdymlarynyň ýadygalaram köpelip başlady. Laytada 60-njy ýyllarda oň aýdymlar has ýewjam eşitdirilip başlady. Soňra Göreğli eposundan Seni Yeter, Ağacan Arabyň gyýdyn mereýin, sözle hä goç şiit haýdan bolar sen. Mätäjiden munna bar ýaly şirin aýdymlar aýdyp, dinleýijileň göwünni aglaýady. Gadyrdan dinleýijiler, Nurberdi Ulfyň aýtmagyna bir aýdym dinläliň, soňra gepleşigimizi dowam ederiz.
Mesrana, mesrana, ağlatan arabama kıydım. Cemaatini gülgülü bulula divana, divana, ağlatan arabama kıydım. Arif olsun havalı alın ölümün bir köylü vardı dindidindin. Aşık bulun behra adada ölümün zanağım arabıma kıydım. Ayene gel cevlan gelli bilin bu vağa, bu vağa, bu vağa, gülündür için vağa olayım. Ehli gıyıl bulsun, ona gel sadara, ah sadara, canağım arabıma kıydım. Ölümün arasında gülüyor, ah gülüyor, durma taşı tata tohuna güzel gülüyor. Yukarıda doktori balmudur şeker, al şeker, canağım arabına kıydım. Ha. Yukarıda doktori balmudur şeker, ah şeker, canağım arabına kıydım. Bir 1967-nji ýylda Sunugat äleminde bitiren işler göýüňünde tutulup Nurberdi Gulfowa Türkmenistanyň at gadanan bagşysy diýen belent at takyldy. Bu hormatly at Nurberdi Halipaň güýjüne güýç, şartlygyna şartlyk goşup, onu täzelik bilen gözlegine çykmaga ruhlandyrdy. Il halkyň göwnüni aglamak üçin çekilen ýadowsuz zähmet, ýergensiz gözlegler Nurberdi Halipany aşyk çaňlyň henüz hiç ýerde eşdilmedik desanynyň üstünden eltdi. Aşyk çaňly desanynyň Nurberdi Halipanyň eline düşüşi barada mende şeýleräk maglumat bar. Aşyk çaňly dünýäsini täzelän soň oň desany Doğunu Rahim Merdiň eline düşýär. Rahim Merdem garrap bir gün öýüň kölegesini tyrka oň nazary molla gatnap ýören Talip Nur Mämmed Omar oğluna eglenýär. Ol Nur Mämmedi ýanyna çagyryp, "Oğlum, menne aşyk çaňly barada ýadygy bar. Eň alymyňa zekiňe göwnüm ýetýär. Sen şo desany alla öwren. Aýdym edip halka ýetir" diýip matlagat berýär. Nur Mämmed Omar oğlu radylaşyp desany alyp öwrenýär. Bir näçe aýdymlaryny halka ýetirýär. Soň bu desany Nur Mämmed ağa garranyna Musa molla berýär. Soňra bu desanyň Söýün Mallifa
Ondanam Nurberdi halifa düşünnüğü barada. Musa molla maňa bir gurrun düşüp aýdypdy. Etirek Balkan sebitlerine yaşak geçen aşık çaňlyň destanyny halka getirmekde Nurberdi halifa köp işler bitirdi. On bibileri il içinde ulu meşhurluğa eýe boldy. Täze destan onnaky goşgular Nurberdi halifaň abraýyny hassa arttyrdy. Garip olmaz o söyleyip garip olmaz o söyleyip geldi bir de geldi ulan bibi bir de bir hoş haber getireyim deli uzun bibi gel bolla kurdim hal boldu gel könedim gel korulu gel könedim dünyada kan vurulme kinim sana düştü Can bibi ey bibi oy bibi oy bibi el asılım bol hayati vah başında kuttur avadi ey başında kuttur avadi ey mevcuna rızkın deryade gelip baştan asır bibi aşık tanrı gelsin varim bağda biten gelecek menarım ey bağda biten gelecek menarım sensiz benim yok kararım gönlüm arzu eder bibi an bibi ay bibi an bibi oy bibi ah ilmin yok karar mı vah vah oh gönlüm arzu eder bibi
1960-njy ýyllaryň ortalary oň Aýdym Sadyň ähli iňçe tilsimlerini ele alyp, gerekçe halka ýetirip bilýän nöwrüdi. Inni onu ýurt çägini tanamayan ýok diýen ýaly. Her aýda Balkan vilayatynyň dürli ýerlerinden, Aşgabat, Göktepe, Tejen hewitlerinden toy çakylyklary gelýärdi. Annesi gyjakçy, sapargyly çykyjakçy dünýäsini täzeläpdi. Aradygyl çykyjakçy Aşgabada göçüpdi. Inni oň ýanynda Mämmet boly gyjakçalardan ejizdi. Ustada ýaş gyjakçy gerekdi. Oba oğlanlaryna göz aýlap, oň nazary Berdi Polat oğluna saklandy. Ol hayal etmeyen ozal gurnuga gatnap ýüren Berdiň dädesi Polat bilen maslagaty mäkän bişirip berdiğini ýanyna aldy. Poladagy bir iş oňlap 14 ýaşlaryna Berdi gyjak berdi. Halipa irginsiz zähmet çekip, Reli bilen öz duýtaryny kakyp, Reli bilen gyjagyň gulagyny toglap Berdi gyjak gurmany, soň kimen şäň syhalşyndan kiriş basmaga çenli öwredip Yörjen edip uğradı. Ahlatly çekilen zähmet miýwesine merdi. Berdi 3-4 ýylyň içinde bagyşy goýup bilýän ediber gyjakçy bolup geçdi. Inni Nurberdi Halipa dürli ýerlerden gelýän toy çakylyklарyndan batylmaýady. Sebäbi oň ýanyna ygtybarly şägirdleri bagyşy Aşyr Gurbanow, gyjakçy Berdi fardy. Berdi gyjakçy diňe bir gyjakçy bolmak bilen şäklenmän Halipaň ýaşy aýtşanyna ýadyna düşmedik ýerine aýdymlarynyň sözlerini ýatlatmagy başaryp oň göwüni awlaýady. Men 1957-nji ýylda orta mektebi tamamlap, soň bir ýyl Mada obasyna işledim. 1958-nji ýylda Türkmen Oba Hojalyk institutynyň zatehnika bölümine okuw girip, 1963-nji ýylda institut tamamlap, ilki Esenguly, soň Gyzyl Etrek etrabyna işe geldim. Men Etrekde bolan wagtlam Nurberdi Halipa bilen ara gatnaşygy ýetirmedim. Taliplik ýyllarymyzda Kämahal Halipa sapar bilen Aşgabada baranna sataşýan wagtymyz bardy. Ol bize göwnümizi götürüp kän maslahatlar berýärdi. Wagtlaryň kynçylykdan batylmalylar. Haýdy men institutu turarsyňyz. Bir gün okumadyk ýaly bolsun. Obada işe durarsyň. Bizde konsert bermäge barars. Şonda da Halipa şägirt bolup sataşar diýerdi. Oň mahmaly wadyny islenlik ýerde eşitsem, meni özüne maýil ederdi. Okujaýmyzlaky dürli habarlardyr konsertleri eşitdirýän radiodan Halipaň aýdymyny eşiten günüm synagy bolsa ýokor bahalardym. Şonda Halipaň olanlar eger ihlas bilen ýapyşyp Aýdym Sady kär edinip bilseňiz, sylaw hormatyňyz ýokary, ornuňyz törde bolar diýen sözleri ýadyma düşerdi. Men 1965-nji ýylda Etrek şäherçesine işim bilen baglanyşyp göçüp geldim. Ola ýaralykda ýaşadyk. Biz uly dawaralarda, ýygnaklarda sataşyp, gylgyn salamlaşardyk. 1968-nji ýylda oň ilkinji şägirdi Aşyr Gurbanow Etrek şäherçesiniň Täzoba diýilýän ýerinden jaý salynyp toý etdi. Şonda Halipa 20 ýyla basalyply wagtlap ýanyna şägirt bolup gelen Aýdym Sadyň tilsimlerini bir kemsiz ele alan Aşyr Gurbanowa akpata bermegi ýüregine dugdy. Şägirdine gowy taýýarlanmagy, eger synagdan geçip bilse, akpata berjekdigini aýtdy. Şoň Aşyr wagşy ähli güýjüni tiýjäp, ärleri pirleri çağırıp Halipaň öňünde synagdan geçip oň ak patasyny aldy. Megerem Halipaň ilkinji ak pata berip, ak ýollarda ulan wagşy Aşyr wagşy bolsa gerek. Şeýdip däpde sur boýunça Halipadan ak pata alan Aşyr Gurbanow toýlarda öz başdagy aýdym aýtmaga hukuk kazandy. 1960-njy ýyllaryň ahyry 1970-nji ýyllaryň başlaryna
Nurberdi halipaň öz şägirtleri bilen toýdur meýlislerde il halkyna hedil berip, beýle vilayatlardan gelýän çakylyklaram bir jigem ýaýdanman kabul edýän ýyllardy. Ýöne bu şatlykly ýyllar uzaga çekmedi. 1975-nji ýylyň ýazynyň soňunda Tomsun başlaryna Nurberdi halipa ýaslyk taşy anna täzejeden syda düşdi. İç gösterji ýalňyzlyk, opuk durjy hüwürsizlik oň bar şatlygyna badag atyp, ýürekdäki arzu hyýallaryny talap gorlaýady. Usadyň bir sellem ähli zatdan el sowady. Esem oýsamlar ýatdan çykdy. Ýöne ol bu dünýä gelmek gitmekligiň tebigatyň kanunyny, Allah Taalaň edenine boyun sunup şükürli bolmalygyny, öleniň ýerine ölüp bolmaýanlygyna dolu göz ýetirýärdi. Meýik akyllaryň şu tetirlerini içinden gaýtylýardy. Mawtumuly Allah adyny zikreyle, ýamana sabr kıl, ýagşa şükreyle. Bir ýyldan gowrak wagtdan soňra Nurberdi aga ýene aýdym saada tutary azda känne öwrülip başlady. Soňul öz durmuşyna kwapdaşyrak aýdymlar tapyp, şolary hiran haçan aýdanlygy görürdi. Aýram şahyrdan ýamanlar ýar aýralygy, Umdagly şahyr Nurgelli Çakanowdan sen bolmasaň ýanymda diýen aýdymlary repertuaryna amakly ornaşdyrdy. Bu aýdymlaň ählisiniň heňini, sadyny özü döredipdi. Nurberdi aga soňky ýyllarda bir topar şerni wagly aýdymlar döretdi. Olardan Muradberdi Baban Ýazykdan sallan dilber bäri gel, anjytmagyn balamy, Çary Gurban Weliýewiň kempir bilen çaý içemde. Memen Hasylyň Çopon nosum Hajar Bibi Nepeswaň düýäm Tagan Murat Umurowň ýazy bilen ýaly goşgularyny, ondan maşgada ýarym meňli aýa dönni sen ýetir, at bilen ýarag ýagşydyr ýaly aýdymlaryny görkezmek bolar. Radioda oň aýdymlarynyň ýazgylarynyň sany şeýdip barha köterli. 1977-nji ýylda aýdym saat sunuwatyny östürmekde bitiren hyzmatlar göz öňünde tutulyp, Nurberdi Gulfa Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ad takyldy. Inne oň ady türkmen aýdym saat sunuwatyna her bir şahaň düýbüni tutan Mawtumul Garliýew, Agjeparow, Ödünýa Nowatow ýaly sunwat ägirtleriniň arasynda tutulyp başlandy. Men 1981-nji 85-nji ýyllar aralygynda halipany öýe çagyryp, aýdym saat älemine ayak basışyndan soň kunlerini çenli ömür beýanyny öz dilinden magnit lentasyna ýazyp aldym. O magnit lentalaryny häzir bugün çenli halipadan ýadygärlik hökümini aýap saklaýan. Häme hal diňläp, halipa bagşy bilen täzeden tataşan ýaly begenip lezzet alýan. Atalamni kereminin, atalamni kereminin barıp memnun zaniyeti. Akara bağlı griyat enem yekberinde maniyeti. Öter valli bey bu dünyadan, akol ve dünya reybi vefadan. Bile kısmetli onoldan kudretli permanayeti. Mariyetin, saliyetin,
olsun yari gönlüme armağan etti. Ömür kuşu istediğini adal beyin istediğini. Her eyleminden geçtiğini iyi varıp bari yetir, sal yetir. Her eylemimden destediğiniz bir varıp nana yetir. Bir 1988-nji ýylyň awgustunda ahalla ýaşaýan Odolku obadoşymyz Kılıçberdi Mejidow owlu ýürüp toý edýänligi barada ähli obadoşlaryna, dogan garyndaşlaryna çakylyp ýaýratdy. Şo toýda Nurberdi Halipaň aýdym aýtmalygy belli boldy. Nurberdi Halipaň alyp gitmek üçin bir ýüte maşiny berilipdir. Halipa saglygynyň oňoýly dälligine garamazdan Odol sözü veren soň toýa gitmeli boldy. Gidilmedinden bir gün öňünçe ol maňa jaň edip, "Sen nemeň ýanymda bolaýsaň" diýdi. Men radylaşdym. Gece bir günü irrä uradyk. Bir ýerräkde onu ýadatman çaýyna har berip, tagaman änewe bardyk. Agşamlyk Nurberdi Halipa aşyr bagşy, ýerde ujakçy aýdyma başladylar. İlki Halipa ýatballara keň bilen başlady. Öjüniň ýetdiginden däne-däne dip şirine wada garyp dinleýijilere paýlady. Soňra aşyr bagşy joşup giýjäň köpüsi geçen soň aýdymy soňlady. Ertesi çaý başyna öz ara gürleşip oturýak. Biziň ýanymyzda ýaşy bir çene baran, ysgyrak boýly, gara ýagyr bir adam eli dutarly geldi. Ol salgamanlykdan soň özüni tanıştyryp, elinäki dutaryny Nurberdi Halipa sowgat berdi. Görüp otursak bu adam 1960-njy ýyllarda Gyzyl Etrekde, häzirki Etrekde jogapkärli işde işleýän Altyvaraýew bolup çykdy. 1989-njy ýylyň fevralydy. Jebel şäherçesinde Aman Mehmet diýen deň duşumyz 50 ýaşyny mellep Nurberdi Halipa aşyr bagşa maňa çakylygy beripdir. Biz toýa bir gün barmalyk. Ýöne Halipaň saglyk ýagdaýy sebäpli toý güni uradyk. Şo toýda Nurberdi Halipaň ilki özi aýdym aýdyp, soň gedegi aşyr bagşa berdi. Aşyr bagşy men hor etmäge berdiň goşgy maýdanyna üns berip dinledi.
الداور قريب ويباحور الداور أي أنا ما نجيب السنة يطير الداور Aydilerin yaşın olsun gel, batırma basın gelsin. Ha! Ay görkürme, sildin avutu de, gözüm yaşına. Oyma aklı batasırı. Aydı dasın hatın duşurve ömür boyma şirinle vur. Ettingin atvaline ettingin barabar dewe aynen kurban bad hava yedidir boy sirte Hey! Ha! Aynen kurban bad hava yedidir boy şirinle Aydymyň tonunu aftyr hökmünde meň adym tutulanyny halipa başyny galdyryp berekella şahir. Aydymyň gowsuny öz olsuny berýärdi diýip gülümjiräp arkama kakdy. 1990-njy ýylyň dekabryna ulawlumy örüp toý etdim. Şo toýda halipany Ak Mehmet Bagşyny, Aşyr Bagşyny, Hayat Bagşy ady bilen tanalýan Recep Mehmet Saparov çağırdım. Olar 4 bagşy bolup daň atýança aýdym aýtdylar.
Ahir gelmiş buğun kimden gideyi, kırıdarın bölüldü, koşunne. Yâri gülünü töküz vâbühlü can. Rakipler mekrinden eğitirip amani. Ey tulloy çalvan amra kakıp sadiyane. Vah vah ooo. Doktor gündür devran gündür ölsünne. Bağım necem olmuş bir böyle peri. Aman aman bir peri, sevduğuna oralar atar her biri. Kol biri, ah biri, ya biri. Ahir ve canı ve tahiri, alnımdan atıp bulup koşunne. Mava nereye ve canı görsün deyip, İki aşk kalkı safasın sündüğüm. Ey halay ve toy beyni versin nibe. Vah vah ey ooo. Sizden haber sorakın üstünde. Ey halayığa toy meylip bilsin dima bilsin. Sizden havara sorakın üstünde. Qadardan radio dinleyijiler, Halipalar adlı aýdym sazly gepleşikler tapyrmazda, Balkan vilayatynyň Etrek etrabynyň ýaşaýjysy, Etrekli Bagşysadan alan görüdüjülük ýoly barada gürrüňmerýän mukamly ömürler, Kederleriň sökbüde adly kitaplaryň awtory, şahyr, sazşynas, miraskär Mehmet Gurbangelle Gurbanow, Türkmenistanyň halk artisti Ussat Bagşy Nurberdigoğluň yürüdüjülük dünýäsi barada gürrüňmerýän Ussat Halipany ýatlap atly ýatlamasyndan ikinji gepleşigi dinlediňiz. Gepleşigi taýýarlan Atajan Urazmyradow. Aýdym saz bilen beden rejissör Gaýgysyz Gurbanyýazow. Gepleşigi artist Batyr Şarif alyp bardy.